Serbiýanyň paýtagty Belgradda şäheriň Sowet goşunlary tarapyndan 1944-nji ýylda azad edilmeginiň 70-nji ýyl dönümini bellemek boýunça parada taýýarlyk çäreleri görülýär. Serbiýanyň häkimetleri bu çäräniň 10 ýylyň dowamında şäherde ýaragly güýçleriň gatnaşmagynda geçirilýän iň uly çäre boljakdygyny aýdýarlar. Parad 16 oktýabrda Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň gatnaşmagynda geçirilir. Putiniň bu sapary Serbiýanyň Orsiýada garşy halkara sanksiýalaryna goşulmagyny talap edip günbataryň basyşlaryna garşy durýan wagtyna gabat gelýär. Owganistanyň paýtagty Kabulda öz janynyň geçen hüjümçi NATO'nyň ulak kerwenine hüjüm edip adynan bir adamyň wepat bolmagyna we 3 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. Şol günüň özünde Owganistanyň beýleki ýerlerinde bolan partlamalarda adynan bir adam wepat boldy we 6 adam yaralandy. Şol wagtyň özünde de Owgan resmiýetleri NATO'nyň amal aşyran hüjümleriniň adynan 7 parahat ýaşaýjynyň ölümine sebäp bolanlygyny habar berdiler. NATO öz hüjümleriniň pidalarynyň söwüşüjilerdigini aýtdy. Kazakstanyň paýtagty Astanada köp adam jemlendi. Adamlar döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän ýaşaýyş jaý programmasyna nowata durmak isleýärler. Ulu nowatlar günüň başynda emele geldi. Bu ýere gözükçülük üçin ýörite güýçler getirildi. Kazakstanda arzan jaý tapmak uly mesele bolup durýar. Täze döwlet programmasy mugallimler we harby gullukçylar ýaly büdjet işgärleri üçin ýeňillikli jaý üpçünçüligi göz öňünde tutýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.